And if you can't find the answer, then I'm afraid there may be no tomorrow for any of us. What does that mean? Everything that has a beginning has an end. Meşhur Matrix filminde aýdylşýarlyk bir zadyň başlanýagy bar bolsa, hökmen onuň soňy hem bardyr. Ýakyn wagta çenli, ýani takminan 50-100 ýyl adamlar älemiň başlanýagynyň ýa-da soňunyň ýokdugyny, ýani älem üýtgöwsiz duran ýerinde durar, soňsuz çenli bar bolar öýtýärdi. Soňra älemiň giňelýänligi we onuň giňelmeginiň gitdiçe çaltlanýanyny tapyldy. Ýani bir zat uly bir tizlik bilen giňelýän bolsa, onu ýa-da sarassak, goşşadan ýa-da onuň hem başlanýagynyň bardygyny, bir ýerden gelýänligini, bir zatlardan emele öýlenligini bilip bileris. Älemiň başlanýagy bar bolsa, onuň soňy hem bardyr. Nähili biziň dostlarlarymyzyň, adamlaryň, haýwanlaryň, asmanda uçan guşlaryň ýa-da güllep ösýän bir agazyň belli bir wagtdan gurajagynyň, öljeginiň belli bolşýarlyk, tutuş älemiň, ýyldyzlaryň, günüň, aýyň, ýeriň hem soňunyň geljegi, ýani öljegi şüphesizdir. İlki bilen ölüm näme? Sözlükde ölüm, insan, haýwan ýa-da haýsydyr bir janynyň ýaşaýyşynyň dogry derejede diýilmesi, utalmasy diýip geçer. Gelin ölüme fizik tarapdan seredelim. Entropiýa, ýani ähli zat kadarlydan, düzgünlüden, düzgünsize, durnuksize geçmäge meýillidir. Termodinamikaň ikinji kanuny bize şeýle diýär. Daşardan energiýa ýyllyk gelmese bir zat bozulmak, zaýlanmak bilen bolýar. Meselem bir nahar dursa, belli bir wagt soň zaýlanyp başlaýar. Onnak ýyllyk onu taşlap gitýär. Bir buz ölewi belli bir wagtdan soň erep, kadardan kadarsyza geçip başlaýar. Ýa-da bir maşin diýeli. Maşiny sürmesegem, ulanmasagam belli bir wagt soň şol maşin poslap, zaýlanyp başlaýar. Ýani hökmen bir zadyň kadarsyzlygy, durnuksuzlygy artmaly bolýar. Ähli zat insanyny termodinamikanyň ikinji kanunyna ýeňi düşýär we ýuwaş-ýuwaşdan ölýär. Indi biz ölümi, energiýanyň ýyllygyň azalmagy, dynmagy, bir zadyň sowap başlamagy diýip bileris. Adamlarda hem şeýle bolýar. Ýüregi urýan, gan aýlanýan, gyzgynlyk bolan bir adam ölende ýüregi durup içinden gyzgynlyk çekilip sowap ölüp başlaýar. Iň kiçik organizmlerden uly pillere, kiçik daşlardan gaýalara, dağlara, yerden aya, güne, planetalara, ýyldyzlardan galaktikalara, ähli ýerde ölüm şeýlerek. Älemiň soňy ýa-da onuň ölüm bolsa bir az ýetgeşik, ama iň soňunda diýip geçeris. Ölüm her zatda aýratyn belli bir wagt bolýar. Meselem, Demokratik Amerikada ýaşaýan şu siňetlerin 24 saat ömürleri bar. Miwesiňe diýilen şu canlı bolsa 14 gün ýaşaýar. Drone ant diýilen şu garynjalar bolsa 3 hepde öýde ýaşaýan siňetler 2 aý töwerek, balarlary 8 aý töwerek, Dumbort kameleonlary 1 ýyl töwerek, mosquito fish diýilen şu balyklar 1,5 ýyl, öýde ýaşaýan sıçanlar 3 ýyl, towuklar 7 ýyla çenli, itler 10 ýyla çenli, pişikler orta takminan 10-20 ýyla çenli ýaşap bilýärler. Indi orta bize geldik. Biz orta bu dünýede ortaça 60-70 ýyl ýaşaýarys. Güne takminan 150 000 adam ölýär, ýyla takminan 56 million adam ölýär. Bizden soňra Hindistan pilleri, olar 70 ýyl töwerek ýaşaýar, pişwalar 80 ýyl töwerek, emma su pişwalary 150-200 ýyla çenli. Bowhead whale, ýa kellel kitler 200 ýyldan köp, Greenlandiýa kitleri 270 ýyl, Gara coral 4000 ýyl, glass sponge 10.000 ýyl töwerek ýaşaýar. Indi biziň mawa planetamyza geleli. Ýere geljekde näme boljak belli däl. Emma 1 milliard ýyldan günden gelýän ýatylyk 10% köpeler. Munyň netijesinde ýeriň atmosferasy gyzar, okeanlar buwarar we takminan 4 milliard ýyldan ýerdäki gyzgynlyk şu wagtky Veneradan emerwet dolar. Ýerde ýaşalma diýalak bolar. Günüň bolsa ýene 7,5 milliard ýyldan içinde ýakýan wadorody, ýani ýanyňyzy diýiler. Munyň netijesinde bir näçe reaksiýadan soň gyzyläpet diýilen ýagdaýa gelir we daşy ýere çenli giňep ýeri ýogdur. İçi bolsa dartyş güýjünden ýa içine gysylyp ak göýdük diýilen zady urulur. Indi geldik galaktikalara. Galaktikalar bir näçe ýyldızlardan we gaz ýüşmeklerinden durýarlar. Gazlaryň dykylmagy netijesinde ýyldyza melekler, ýyldyzlaryň belli bir wagt ýaşaýar, meselem gün 10 milliard töwerek ýaşaýar. Ondan soň bolsa ölýärler. Munyň netijesinde galaktikalar hem ýyldyzlaryň ýok bolmagy netijesinde ýok bolarlar diýen karara geldiler. Indi bolsa geldik iň esasy ýere, älemiň soňy.
Älemin soňy arada bir näçe teoriýalar bar. Olardan iň esasy bolsa Big Freeze, ýagny uly domakluk. Başlaýan majlysymyz ýalyk biziň älemimiz çat-çatdan giňelmege dowam edýär. Älem näçe giňeldikçe içindäki maddalar hem şonça bir-birinden uzaklaşýarlar. Galaktikalar, ýyldyzlar, planetalar bir-birinden uzaklaşýarlar. Inne ähli zat bir-birinden daşlaşýanyny sebäpli ýyldyzlardan gelýän ýatyrlyklar juda soluklaşýar, gitýär. Gazlaryň üýşmeginiň netijesinde emele gelýän biz ýyladýan ýyldyzlar bolsa, inne älemiň giňelmeginiň netijesinde emele gelip bilmezler. Inne asmana seredemizde şokla saçan bize ýyllyk gelen ýyldyzlar görünmezler, ýok bolarlar. Ve älemem ýuwaş-ýuwaşdan tümlüge gömülmäge, soňmaga, doňmaga başlar. İçinde hiç gil gızırlık kalmayacak derecede soğar ve gelip absolut nol diýilýän, ýagny bir zadyň sowap biljek iň pes derejesine -273 gradusa ýeter. Elektronlar aýlanmagyny goýarlar we ähli zady emele getirýän atomlar ýuwaş-ýuwaşdan dargamaga başlar. Inne älemden biz adamlar ýalyk ýuwaş-ýuwaşdan sowap, ölüp, dargap başlar. Älem şu wagt iň owatyna, biz onuň iň ajaýyp halyna fin edýäris. Ähli soňradan emeleýlen bir başsanyz bolan zatlar ýalyk biziň älemimiziň hem soňunyň geljegi şüphesizdir. Emma beý diýsek umytsizlige düşmelär. Intek oňa çenli juda kän wagt bar. Esasat şu wagt. Düýün geçdi, onu ütgedip bilmez. Ertirem näwelli, ol gelmäke hiç de edip bilmez. Emma şu wagty ütgedip bileris. Şu wagt elimizdäki iň uly baýlyk, gorda wagtdyr.